kardeşler, Diri Sözler adlı gepleşigimize hoş geldiniz. Bugünkü gepleşigimizde men sizin bilen maslahat barada gurrun etmek isleyen. Ne edip Hudaydan maslahat almalı, maslahat soramak näme, maslahatı yerine yetirmek näme, Hudaydan gelen maslahat nähili bolýar. Bu tema gatı giňiş bir temadır. Buna düşünmek için men köne ähten, padşalaryň durmuşundan, adamlaryň durmuşundan, bolup geçen vakalardan, Hudaýyň nähili maslahat berişi, Hudaýyň maslahatynyň tutulmadyk yerlerinde näme zatlaryň bolanlygy, Hudaýyň maslahatyna göre hereket eden adamlaryň durmuşynyň nähili bolandygy, bu barada size bir giňişleýin, gurrun bermek isleýän. İlki bilen men bu gepleşige başlamazdan bir ayet okumak isleýän, size giňişleýin bu waka düşünmek üçin İsrail halkynyň durmuşundan, onun padşalarynyň durmuşundan birazcık okalın ve ýagdaýy giňişleýin, düşünmäge bu bize kömek etsin. Bilýäňiz, Habakuk peýgamber, Yeremia peýgamber şol bir döwürlerde ýaşap geçýär. Olar Babul padşasynyň İsrail'in üstüne çozmazından ozal, İsrail'i basıp almazından ozal, ol İsrail halkına peýgamberlik edip, Hudaýyň maslahatyny, Hudaýyň sözüni ayan edip yaşan peýgamberler ve olaryň sözlerine hiç kim dinlemän, olary köp azap çekipdirler. Habakuk peýgamberiň kitabynyň 1-nji babynda 2-nji ayetden başlap Habakukyň Hudaýa yüzlenişini dinläliň. Ol nähili şikayet edip Hudaýa dile edýär. Ya Rab, haçana çenli medet dilep periyat edeyin. Sen kulak salyanma. Zulumdan periyat ediyen. Yöne sen halas etmeyen. Näme üçün pisligi maňa gördürýän. Yamanlyga nenen çıdayan. Zorluk ve zulum gözümün alnında. Uruş galmagalyň, jenjeliň soňu gelen ok. Şonuň üçin kanunyň güýji ýok, adalata yol ýok. Erwetler dogruçullardan üstün çykýarlar. Şeýdibem hakykat ýoýulýar. Bu İsrail halkynyň durmuşyny beýan edýär. Şol wagty ýaşaýan döwrüne zulum bar, periyat var, adalatsyzlyk var, yamanlyk var, zorluk var, uruş galmagallar var. Hiç bu zatlaryň jenjeliň soňu gelen ok. Kanunyň güýji ýok. Hiç kim kanuna boyun bolmaýar. Adalat ýok, adalata yol ýok. Erwetler hemişe dogruçullardan üstün çykýarlar diýip Hudaýa periyat edýär. Hudaýyň jogaby 5-nji, 6-njy aýatlarda şeýle: Milletlere seredin, hayran galyň. Sizin günleriňizde etjek işimi eşideningizde kulagyňyza ynanmarsyňyz. Özgeleriň yurtlaryny eýilecek bolup, dünýäniň çar tarapyna yörüş edýän rehimsiz ve zalim Babil milletini size karşı öjükdirerin. Bütün milletlere, bütün yurtları basıp aljak olup, eýilecek olup, olaryň üstüne çozuş edýän rehimsiz ve zalim Babil milletini size karşı öjükdirerin. Bu yerde Hudaýyň jogaby nämedi? Eger İsrail halkı, onun serkerdeleri ve padşası, bütün halkı dolandıryan adamlar, erwetlige, adalatsızlığa, zuluma, bir topar erwetlige, yamanlığa yol veren olsalar, tövbe edip Hudaýdan korkup doğru yola gelmeyecek olsalar, onda men olardan köp esse, erwet ve zalim bolan, özge milletleri ve halkları eğilecek olup olaryň üstüne çozuş edýän Babil milletini size karşı öjükdirerin, olar sizin üstüňize çozuş ederler ve sizi basıp alarlar diýen Hudaýyň jogaby bolýar. Ondan soň Yeremia padşada, Yeremia peýgamberde Sidkiýa padşasynyň döwründe ýaşap, ol ýene de Hudaýyň ady bilen peýgamberlik etmege dowam etdirýär. Ol näçe gezek yurdun ruhanylarına, dini yolbaşçılarına yüzlenýär.
Vadathananyň öňünde durup halka nädip paraxorluk barlygyny, mukaddesligiň ýoklugyny, halkyň nähili erwet butlara secde edip, başga hudaýlara secde edip, hak hudaýdan yüz öwrendigine, towa edip izine öwrülmesi barada şäher ortasında, adamlaryň üýşen ýerinde, Wadathananyň girelgesinde durup halky towa çagyryp, Hudaýyň adyndan peýgamberlik edýär. Onuň edýän peýgamberligine hiç kim gulak asmaýar. Gaýtan onu urup, ýenjip, suwu gutaran palçykly bir guyunyň içine taşlap, ol yarım belinden ýokarda bu palçygyň içinde bir näçe wagtlap palçygyň içinde galýar. Umuman aýdan wagtynda oňa köp eziyet çekdirýärler we onuň sözüne hiç kim diňlemeýär. Haçanda ýanky aýdylan peýgamberlik, Hudaýyň jogaby, Babul padşasy Israýly basyp almak üçin onuň üstüne ýörüş edip başlan wagtynda Israýl padşalary gaty alada galyp näme etjegini bilmän Hudaýyň maslahat aktarýarlar. Maslahat aktaryp bu söweşmelimi, garşy durmalymy, gaçyp gitmelimi, näme etmeli? Çünki öz üstüne gelýän Babul padşasy gaty rehimsiz we zalim we gaty güýçli oňa garşy söweşip bilmejegini de olar bilýärdiler. Şonda Sidkiýa padşa, Ýahudanyň padşasy, Ýeremiýany gizlinlikde ýanyna çagyryp ondan maslahat soraýar. Seredin, ozal onuň ýüzüne şarpyk çalyp uran, onu öldürme ölüm howpy bilen gorkuzan padşa indi Ýeremiýany çagyryp ondan maslahat soraýar. Bu da Ýeremiýa peýgamberiň kitabynyň 38-nji babynyň 14-23-nji ayatlarynda ýazylan. Häzir 14-nji ayatdan başlap okaýan. Onsoň Sidkiýa padşa adam iýerip Ýeremiýa peýgamberi Rebbiň öýüniň 3-nji girelgesine getirtdi. Padşa Ýeremiýa, men senden bir zat sorajak. Ýöne menden hiç sady gizlemediydi. Ýeremiýa Sidkiýa, eger saňa aýtsam, meni öldürersiň. Eger de saňa maslahat bersem, meni diňlemersiň, diýdi. Sidkiýa padşa gizinlikde and içip, Ýeremiýa, bize bu canı beren diri Reb'den and içýärin. Seni öldürmerin ve canının kastyna çykýanlaryň eline seni bermerin, diýdi. Şeýle wada berenden soň Ýeremiýa agzyny açyp söze başlady. Onsoň Ýeremiýa, Sidkiýa şeýle diýdi. Israýl Hudaý hökmürewan Reb şeýle diýär. Eger Babul padşasynyň ýolbaşçylarynyň ýanyna barsaň, janyň diri galar we bu şäher oda ýakylmaz. Öý içeriň bilen bile diri galarsyň. Emma Babul padşasynyň ýolbaşçylarynyň ýanyna barmasaň, bu şäher Babullaryň eline berler, olar onu yakarlar. Sen de olaryň elinden gaçyp gutulmarsyň. Sidkiýa padşa Ýeremiýa, men Babullaryň tarapyna geçen Ýahudularyň eline berlerin. Olar maňa azar bererler diýip gorkýaryn diýdi. Ýeremiýa şeýle diýdi. Eline bermezler. Özüňe aýdýan zatlarym babatda sen Rebbe gulak goý ahyryň. Şonda özüň üçin ýagşy bolar, diri galarsyň. Emma boyun egmeseň, Reb maňa şunu görkezdi. Ine Yahudu padşasynyň köşkünde galan ähli ayallar Babul padşasynyň ýolbaşçylaryna getiriler. Ol ayallar saňa, anamdar dostlaryň seni aldaba saldy. Olar seni yeňilişe sezebar etdi. Batty senin ayaklaryň. Anamdarlaň senden gaçyp gitdi. Senin ähli ayallaryň bilen oğullaryňy Babullaryň eline bererler. Sen olaryň elinden gaçyp gutulmarsyň. Babul padşasynyň eline düşersiň. Bu şäher bolsa oda ýakylar. Ine bu ayatlardaky ýazylan sözler. İlki bilen Ýeremiýa köp gezek padşanyň elinden ejir çekenligi üçin padşa ondan gizlinlikde maslahat soran wagtynda ol hakykatdan hem gorkýar. Ve gorkýar da oňa diýär: eger men saňa aýtsam, sen meni öldürersiň. Eger de maslahat bersem de meniň maslahatymy sen diňlemersiň diýär. Padşa and içip, Hudaýyň adyndan and içip, bize bu jany beren diri Rebbiň adyndan and içerin,
seni öldürmerin ve senin canının kastına çıkanlara seni bermerin deyip and içenden son Yirmiya Hudaýyň islegini padşa ayan ediýär. Başgaça aydanymyzda maslahat berýär. Maslahatında yönekey maslahat. Hudaý Babylylary senin üstüne getirýändigi aydındı. Sebäpleri vardı. Sebäplerini de biz okuduk. Avakum Peygamberiň şikayatynyň bilýäris. Näme sebäplere göre Israil halky, Yahuda halky özge hudaýlara, butlara secde edip bir topar günäler bilen zayalanyp, adalatsızlyk, zorluk, zalymlyk, garyplaň hakyny yemek, umuman aýdan wagtynda bir topar zinahorluk, butparazlyk bütün yurdu dindarlarından ta padşanyň köşküne çenli şeýle zaýalanandan soň Hudaý özlerinden de 5 gezek, 5 esse köpregem zalim bolan Babylylary olaryň üstüne öjükdirýän Hudaýdy. Bu günäniň jezasyndan gaçyp gutulmak mümkin däldi. Sebäbi Hudaý bunu çözüpdi. Yirmiya Sidkiýe padşaga gowy bir maslahat berýär. Seredin. Sen diye Babyl padşanyň yolbaşçylarynyň ýanyna özüňi tawşyr ýa-da özüňi yesirlige tawşyr. Olaryň eline özüňi ber. Olar entäk ýakynlaşmanka, yurda ýakynlaşmanka, ýaraşyk şertlerini baglamak üçin olaryň ýanyna bar we özüňi olara tawşyr. Şol eger şeýle etseň, sen ve bütün öý içeriň diri galarsyňyz. Ýerusalim şäheri de yıkılıp derbi dağın edilmez, o da yakılmaz diye. Eğer de sen özüňi olara tawşyrmasaň, boyun bolmasaň olara, onda bütün şäher yıkılıp derbi dağın olar. Sen ve senin öý içeriň hem olaryň elinden gutulmaz diýip Hudaýyň islegini aýtdy. Emma bu yerde bir zat bar. Sonra döreýär. Bu soragy jogaplarys elbetde. Padşa Peygamberiň sözüne kulak astymy? Onuň beren maslahatyny diňledimi? Diňlemezlik üçin näme sebäpler görkezdi? Şu yerde görýäňiz, ol şeýle sebäpler görkezýär. Eger men özümü olara boyun edip olaryň eline özümü tawşyrsam diýe padşa, men Babylylaryň tarapyna geçen Yahudaların eline berlerin olar maňa azar bererler diýip gorkýarym diýe padşa. Yirmiya şeýle diýe, eline bermezler, özüňe aýdan zatlarym babatda sen Rebbe kulak goý ahyryň. Şonda özüň üçin ýaşy bolar, diri galarsyň diýe. Padşa özüniň olaryň eline diri tawşyrmakdan gorkýaryn sebäbi Babylylaryň tarapyna geçen bir topar Yahudalar bar, olar meni öldürerler, äskermezlik ederler diýip gorkýaryn diýe. Peýgamber de Hudaýyň adyndan söz berip, olaryň eline seni bermezler, sen diňe Hudaýyň saňa aýdan sözlerine kulak as, şonda özüň üçin ýaşy bolar, diri galarsyň, gorkma diýe. Emma padşa Yirmiýanyň maslahatyna kulak asmaýa, oňa boyun bolmaýa. Bunu nerden bilýäs? Bunu 39. babı okan wagtymyz bilýäs. Bu nämege meňzeýär, gadyrly doganlar? Bu yerde padşanyň gorkusy bardymy? Gorku bilen bir hatarda ýene tekebbirligi de bardy. Seredin, ol diriligine yesir bolmak, Babylylaryň eline özüni tawşyrmak onuň üçin bu kiçilik. Ol kiçelmeli de özüni gul hökmünde üstüne gelýän, özünden güýçli bolan Babyl padşasynyň eline özüni diriligine, yesirlige tawşyrmalydy, boyun bolmalydy. Bunun üçin onuň peselmegi, pes göwnlü bolmagy gerekdi. Emma bu pes göwnlüligi ol ret etdi. Hudaýyň jezasyny ýene de towba etmedi, öz ýalňyşlygyny boyuna almady, peselmedi we başga bir bahanalar tapdy. Men diýe diri özümü olara tawşyrmakdan gorkýaryn, çünki meni äskermezlik edip maňa azar bererler diýip bahana tapdy. Belki onda gorkusy hem bolandyr. Emma
öleceğin, yok olacağın, anıktan anık aydılıp duran wagtynda özüňi diri tapşyrmaklyk da diri galmaklygyn yekeje şerti bolup durýar. Emma ol muny etmedi. Seredin netijede näme boldy? Yahuda padşasy Sidkiya we onuň ähli eskerleri Babul padşasynyň olaryň üstüne gelýänini görenlerinde Gice padşanyň bagynyň ýolundan iki diýwaryň arasyndaky derwezeden çykyp araba düzlügine tarap kaçıp gittiler. Emma Babulların koşunu olaryň ýyzyndan kowdy we Yeriko düzlüginde ýyzlaryndan yetip Sidkiyany tuttu. Onsoň Babullar onu tutup Hamat ýurdunyň Ribla galasynda bolan Babul padşasy Nebukadnesir'in ýanyna getirdiler. Ol hem Sidkiya barada höküm çıkardı. Babul padşasy Ribla'da Sidkiyanyň oğullaryny öz gözünün alnında öldürtdi. Şeýle de ol Yahudanyň ähli ýolbaşçylaryny öldürtdi. Ol Sidkiyanyň gözlerini oýdurdy. Onu zınjyr bilen daňyp Babula alıp gitdi. Babullular padşanyň köşkini, halkyň öýlerini yıktılar ve Ýerusalemiň diwarlaryny yıktılar. Ine Peygamber arkaly aýdylan ähli sözleriň yerine, nokatma-nokat yerine yetişine seredin. Nähili pikir edýäňiz? Padşa üçin toba edip, pes göňülilik bilen özüni diri Babulluların eline teslim bermek, tawşyrmak yeňildimi ýa-da menmenlik edip soňundan da gaçyp gutularyn döýdüp, ele düşüp, bütün oğullaryny, gyzlaryny, bütün maşgalasyny öz gözünün öňünde diriligine soýup öldürdiler. Ondan soň özünün hem ýolbaşçylaryny da öldürdiler Yahuda padşalygynyň ve padşanyň da gözlerini oýup, onu zınjyrlar bilen baglap, Babul ýurduna Yesirlige alıp gittiler. Bütün Ýerusalemi, halkyň öýüni we padşanyň köşkini yıkıp derbe dağın edip oda yaktılar. Bu nähili elhenç waka. Köplenç biz hem bu padşanyň durmuşundan özümüz üçin düzgünler, yani prinsipleri çıkarsak, biz hem şeýle bolýas. Köplenç biz Hudaýa karşı bilip bilmän günäleri edýäris. Ve günälerin netijesinde Hudaýyň jezasy üstümüze gelen wagtynda günälerin getirýän agrysyny, göz ýaşlaryny, kynçylyklaryny üstümüze gelen wagtynda biz hem ýanky padşa ýaly Hudaýyň sözüni näçe gezek ret edenem bolsak, soňuna gelen wagtynda maslahat gözläp Hudaýyň öňüne gelýäris. Cezadan gutulmak isleýäris. Seredin günah eden wagtyk ceza barada oýlanmaýarys. Emma günäniň netijesinde gelýän cezalardan gaçyp gutuljak olup, ol cezany çekmejek olup, elimizde baryny etjek bolýas. Näme üçin? Sebäbi ceza agyr we agyrkly, bizim üçin gaty kynçylyklar bolar. Şonuň üçin biz günäni edýäs, emma onuň cezasyny tölemek islemeýäris. Şol wagtynda ýanky padşa ýaly biz de maslahat gözleýäris. Maslahat hem bize nähili bolar? Maslahat hemişe şeýledir. Towba edip kiçelmek ve günäli ýollaryňdan el çekmekdir. Ýanky padşa, Sidkiya padşa üçin de başka yol ýokdy. Özüni meýletin kiçeldip, bar başına gelen belalar günäsiniň netijesinde bolanlygy üçin towba edip, muny kabul edip, Babul padşasynyň eline özüni diriligine boyun olup onu Yesirlige bermelidi. Şonda öz jany we oğullarynyň, gyzlarynyň, ählisiniň jany diri saklanjaklygyna Hudaý wada berýär. Emma munyň üçin onuň kiçelesi gelmedi, towba edesi gelmedi. Belki utançtan çekindi, ya gorkudan, ya menmenlikden, her zat hem bolup bilýär. Emma ol özüni Babul padşasyna diriligine boyun olup tawşyrmady. Netijede nähil agyr günlere size var boldy. Biz hem
ediyen günahlarımızın neticesindeki başımıza gelen dertleri dine tövbe etmek bilen, kiçelmek bilen, günahlı yolumuzdan el çekmek bilen, Hudaýyň maslahatyna kulak asmak bilen diri galyp bileriz, halas bolup bileriz ve doğruluk yollarına yine de öwrülüp gelip bileriz. Bunun başka hiçbir yolu yok. Seredin padişah bu yerde yine de bir yanlışlık etti. Ol Peygamber arkalı aydylan zatları te soňuna çenle garaşdy. Babullar yurdaşy ile Ýerusalime ýakynlaşana çenle ol gidip özüne diriligine boyun olup tavşırmadı da garaşdy soňundan da olary görüp başlandan soň olaryň gelýänini gören wagtynda ýanyndaky adamlar bilen bilelikde gaçyp gutularyn diýip gaçmaga başlady. Onun izinden kovalap tuttular. Gaçıp bilmedi. Köplenç Hudaýyň aydan sözüne, Hudaýyň tövbe barada aýdýan sözüne gijikdirip te soňuna çenle, iza öwrülüp bolmayan ýagdaýa gelene çenle garaşmaň. Köp adamlar tövbe etmäge garaşyp ölüme çenle tövbe etmän, yaman yolundan öwrülmän hereket edýän adamlar bar. Ölenden soň tövbe etmek üçin kyn bolýar. Ya da şeýle ýagdaý geler, tövbe etmäne bile yetişmän. Günahly ýolundan el çekmäge yetişmän galan wagtyň bolýar. Bu padişah hem tövbe etmek, Peygamber arkaly aýdylan maslahaty ýerine ýetirmäge gijikdirdi we garaşdy soňundan da gaçyp gutuljak boldy. Bu ona başartmady, soňunda uly kynçylyklara sezewar boldy. Hudaýyň aýdan zatlary hemişe bolýar, ýerine ýetýär. Seredin İşaya Peygamberiň kitabynyň 46-njy babynda 9-10-njy aýatlary şeýle diýär. Gadymdan bolan geçen zatlary ýatlaň. Men Hudaýdyryn, menden başga Hudaý ýokdur. Men Hudaýdyryn, maňa meňzeýän ýokdur. Owaldan ahyra boljagy, heniz bolmadyklary aýan edýärin. Men berjay bolar maksatlarım, bar islegimi amal ederin diýär. Hudaý şeýle diýär, meniň ýalysy yok. Men bolup geçen zatlary, boljak zatlary, entek bolmanky öňünden ähli zady bilýärin, aýan edip bilýärin, sebäbi men görýärin. Men geçmişi, häzirki wagty, geljegi de bir wagtyň özünde görýärin. Men öz islegimi amal ederin. Meniň maksatlarym, meniň maslahatlarym hemişe berjay bolýandyr diýip duýduruş berýär. Adyrly ildeşler, Lukanyň hoş habary 6-njy bab 47-48-nji aýatlar bilen sözümi jemläýin. Meniň ýanyma gelýän, sözlerimi eşidip olary berjay edýän adamyň kimi meňzedýändigimi size beýan edeýin. Ol öý salmak üçin ýeri çuň gazyp onuň binýadyny gayanyň üstünde tutan adama meňzedýärin. Sil gelende derýa joşup bu öýe ursa da onu sarstyryp bilme, sebäbi ol berk salnypdyr. Hudaýyň maslahatyny we sözlerini diňläp olary ýerine ýetirýän adamy men öz öýüni daşlaryň gayanyň üstünde ýokarda guran adama meňzedýärin. Çünki bu öýüň binýady daşlaryň üstünde gurulanlygy üçin nähili kynçylyk gelse de, nähili sil gelse de, nähili suw gelse de, bu öýe ursa da bu öýü sarstyryp bilmez sebäbi ol gayanyň üstünde, daşlaryň üstünde gurulan öýdür diýär. Goý biziň her birimize edýän hereketlerimizde, durmuşumuzda, ýaşaýyşymızda, öňümüzdäki bar olan çözgütlerde hemişe Hudaýyň maslahatyny, onuň islegini, onuň erkini agtarmak üçin Hudaý bize pes göňlü bir ýürek bersin. Hudaýyň maslahatlary we Hudaýyň sözü bilen gurulan, ya Hudaýyň maslahatlary bilen çözülen bir çözgüt hiç haçan sarsmaz. Çünkü Hudaý doğru ve baqy galjak maslahatlary bize berer. Onuň maslahatyna eýeren adam bagtly bolar. Goý Hudaý size akbata versin. Amin.